إن الباطل كان زهوقا صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 119 lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. 119 lenji sabagy huzurlaryňyzda piş bolmaly. We bul sabagymyzyň mowzusy Seriýeýe Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhu we katly Abu Rafi'i Ýehudi. Şul iki mowzu barada sizler bilen dahyly söhbet boljak. Sene üçlenji hijriniň wakyalary huzurlaryňyzda batefsil beýan bolup durdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerä gelenden soň üçlenji ýyl Jemadius Saniýe aýyň awwalynda Seriýe-i Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhu wuku'a geldi. Seriýe diýip näme aýtýar? Seriýe gazwa mutawajjih boluň. Gazwa diýip oňa aýtýar ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bir jemaat neferi bilen özleri barahy rast jihada giden bolsa, meýdany jihada çykan bolsa, ana oňa gazwa diýilýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban 27 gazwada iştirak etdiler. 27 mertebe meýdany jeňe pygamberlerimiziň özleri musalla bolup çykdylar. 27 mertebe. We seriýe diýip ol jihada aýtýar ki, pygamberlerimiz özleri gitmän neferlerini iberen. Bir jemaat nefer, bir guruh nefer, bir fyrka nefer, bir tolaý nefer. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem iberenler üstüne sahaba-i kiramlaryň birisini emir edip, ana ol jihadga seriýe diýilýär. We kablan hem huzurlaryňyzda birnäçe seriýeler beýan boldy. We birnäçe gazwalar hem huzurlaryňyzda beýan boldy. Bu gün huzurlaryňyzda seriýeýi Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhu beýan bolmaly. Sene üçlenji hijride Jemadiüssani aýynyň owwalynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge kafirler tarapdan bir habar ýetişdi. Ol habar şulty dakyk mutawajjy boluň. Gazwaýy Bedrde müşrikin Mekge kafirleriň kançaha serdarlary katl boldy we kançaha serdarlary esir boldy. We kançaha sermaýalary musulmanlarga maly ganymat boldy. We bular şunuň intikamyny almaklyga hemişe plan düzýärdiler. We hemişe pikirmentdiler. Her kysym hileleri edip görýärdi. Roza aýdan ta Jemadiüssani aýa çenli. Takryban 6 aý. Bul ortada bular her kysym çansu, filan desise gurşap gördüler, lekin hiç haýsy karger bolmady. Bularyň Iki sapary bardy. Bir sapar Şam tarapa tijaret üçin gitýärdiler, karwanlar jemlenşip, ýylda bir mertebe Ýemen tarapa gitýärdiler. We şul Şam tarapa tijareti karwanlary, kafylalary gitýän wagty geldi. Bular öz içlerinde bir meşwere aldylar. Safwan ibn Umaýýa, Abu Sufýan, Huwaýtib ibn Abdul Uzza, Abdullah ibn Abi Rabi'a. Şul dördüsi hem şol şuranyň içinde bardy. Bular soň Fethi Mekgede musulman hem boldular. Amma owal şol kafirleriň şurasynyň içinde bardy. Bular meşwere etdiler ki, musulmanlar hyla gawy boldy we bizleriň ötýän ýerimizem Şam tarapa Medinäniň musulmanlaryň üstünden. Awwalam kançaha mertebe bizleriň karwanlarymyzy gaýtaryp aldy. Indi bizler naguzir ki ýolumyzy öwrüp ýene bir mantykadan barmasak bolmaýar. Ýa tijaratymyzy goýamasak. Eger tijaratymyzy goýsak, onda imkany bar ki bizler elimizdäki bar desmaýa u sermaýany iýip halas etsegu, garyb u nadar bolup, muflis bolup, bizler aç bolup galsak. Bilahera meşwere şuňa taý boldy ki, rahy ammany goýup, hemişeki safar etýän ýolumyzy goýup, bizler safarymyzy Yrak tarapdan aýlap Şama baraly, Yragyň üstünden gideli diýdiler. Ta ki musulmanlaryň girine bizler ilmezimiz ýany. Näme üçin ki olar öz eden zulumlaryndan, jebirlerinden musulmanlarga, musulmanlaryň jaýdatlaryny, sermaýalaryny Mekge-i Mükerremede gasp edip alypdylar. Howlularyny gasp edip alypdylar, ýerlerini gasp edip alypdylar we özlerine azar we ezýet berip kançaha musulmanlaryny zir şikenjede katl edipdiler. Ana şol eden jürümleriniň mukabylasyna Allah Taaladan musulmanlarga sahabeý kiram rizwanullahi aleýhim ejmainlerga Izni jihad berildi. Sizler jihad ediň, indi sizleriň kuwwatyňyz, şan-u şöwketiňiz, debdebaňyz, tedadyňyz, hemaýatyňyz, difaňyz zyýat boldy, indi duşmanlaryňyzdan intikam aljak wagtyňyz geldi, sizlerge ijaza öz intikamlaryňyzy alsaňyz diýip Allah Taala tarapdan musulmanlara ijaza berildi. Şol jihetden şol kafiladaky bar mallaryň ekserisi musulmanlardan gasp edip alan malysy. We bulardan boljak tijaratlar, faýdalar, kemaýlar, awaýytlar hemmesi musulmanlaryň hilafyna, musulmanlaryň mukabylynda uruşmaklyga masraf boljakdy. Şol jähetden Allah tebarek we taala nirde bolsa olary gaýtarmaklyga, tutmaklyga, özlerini katl etmeklige we mallaryny almaklyga Allah taala tarapdan perman berildi. Subhanallah diýip awaz berdi. Bular Mekgede öz işlerinde meşwere etdiler. Näme eder? Ticaretimizi goýarysmy? Ýa has neferi köpüräk edip musalla bolup, şu musulmanlaryň üstünden ötüp giderismi? Ýa ýene bir ýola intihap ederismi? Meşwere etdiler. Bil-ahyra meşwere şuňa taý boldy ki, Yrak tarapdan aýlanyp, Şam mantyka ticarata baraly, amma musulmanlaryň üstünden mantykaý Hijazdan, mantykaý Medineden ötmäli diýip aýdyşdylar. Näme üçin ki islamyň ru'bu, dabdabasy, mujahidleriň, musulmanlaryň haýbaty bularyň kalplaryna oturandy. Şol jihetden jürat edip bilmediler bu ýerden ötmeklige. Bilahira soň muňa belet nefer ýokdy işlerinde. Soň kaýsy bir birisi meşwere berdi ki, Furat ibn Hayyan Ucali diýer. Furat ibn Hayyan Ucali bir rabelet bar. Ol şo mantykalara belediýetligi bar. Köp gatnap gören şo ýoldan Şony alyp geliň we kança alsa şony kireýe tutuň däligim şonuň bilen bile gidiň diýdi. Bil-ahyra. bular bu ýylky tijaratynda, Şama tarap gitjek tijaratynda Hijazyň, Medinäniň ýoluny, raýy ammany goýbaryp, bular köp bir uzak aýlanç ýoldan Yrakyň üstünden aýlanyp bular Şam barmaly boldy. We Furat ibn Haýýana köp belan üjretler berip, muny rabelet tutdular. Bilahyra bul tijaraty kafilanyň reisi, emiri Safwan ibn Umaýýa, Umaýýa ibn Halafy ki gazwa-i Bedrde katyl bolupdy, şol taýyn boldy. Safwan ibn Umaýýa we munuň ýanynda ýene hem kançaha serdarlar Taýyn bolup, tüjjarlar gitjek neferleriň hemmesi bir ketdeken tedat karwan amada boldy. Bul karwanyň maly tijaratysy Syratu taryhyň kitaplarynda ýazan takryban 100 müň teňňe sermaýa şul karwanda bar diýýär, 100 müň teňňe. Bilahyra bular hereket etdiler. Medine-i Münewwerede bazı sahaba-i kiramlar hicret etmäne kudraty ýetmän, zaif, natawan, kemzor sahabalar bular hicret etmäne bir ýol tapman, wesat tapman gidip bilmän ýördüler. Bularyň haýsy birisi habar tapdy? Bul meşweräniň özi hufiýa taý boldy, kaýsy ýoldan gitjekligi. Amma musulmanlaryň kaýsy birisi habar tapyp, fawran özüni Medine-i Münewweraga ýetirip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar berdi ki, kafirleriň bir ketdeken karwany tijaratysy Yragyň üstünden aýlanyp, bular Şama tijarata gitjekdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge bu habar ýetişenden soň, gerçi ýoluň özi uzakdy, safar tawildi, gaty muşakkat u teklifler ýollarda bardy, bazı hem muny takyp etmeklige kem himmetlik etmediler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlarga aýtdy ki, şu rakam felany mantykadan kafirleriň kafilasy ötjek. Kim şuňa amada ki, baryp alyny gaýtarsa we onuň bilen mukabele etse. Bilahyr sahaba-i kiramlardan takryban 100 nefer amada boldy. We şol 100 neferiň üstüne Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu paýgamberlerimiziň ogullyklary bolýardy. Muny olaryň üstüne emir-i leşger taýyn edip, Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem bulary iberdiler. Bilahyra bu leşgeriň özi zarfy 15 günüň içinde 15 günüň içinde bularyň şol uzakdan aýlanyp ötýän ýoluny takyp edip we ahyrynda bulary haýsy bir mantykada tesgir etdi. We bir kafilanyň üstüne musulmanlar hüjüm etdi. We olaryň özi düýelerini, karwanlaryny, maly tijaretlilerini hemmesini taşlap gaçdylar. Subhanallah diýen owazy bar. We bir nefer şol Furat ibn Hayyan Ujali rahbardy, muny musulmanlar destgir etdi. Başga hemmesi mallaryny, sermaýalaryny taşlap gaçdylar we bulary hile ýere barynçan takyp etdi. Amma hiç haýsy destgir bolmady. Sahaba-i kiramlar Allah Taalanyň fazlu ihsany bilen Kafirleriň ellerinde galan öz mallary kim ony musulmanlaryň hylafyna istimal etjekdi. Betawri maly ganymat Allah tebarek we taala bularga nesip etdi. Bularyň düýelerini, karwanlaryny we maly tijaretilerini hemmesini haýdap Medine-i Münewwera sag u salamat alyp geldiler. Subhanallah diýip awaz edip. Wagty ki Medine-i Münewwera ýetişenden soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme mulakat etdiler. We tamamy maly ganymatlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň allaryna goýdy. Allah Taala tarapdan maly ganymaty taksym etmekligiň tarykasy kablan gazwe-i Bedirde nazyl bolandy. Allah Taala tertiplerini aýdyp berenti mana bul tertipde taksym ediň, bul tertipde taksym ediň. We awwal bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öz haky humus. Bäşden bir maly ganymatdan çykarmalysy. Maly ganymat ummeti Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemge ta kyýamata çenli her kimi ki kafirden ol kafir ki Musulmanlaryň üstüne hüjüm edip gelse, difai jihatda ýa musulmanlaryň bir jemaaty bir tädady kafirleriň üstüne hüjüm edip barsa, ikdami jihatda, difai jihatda, ikdami jihatda her maliki kafirler tarapdan musulmanlaryň eline, müjahitleriň eline gelýär, muňa mali ganymat diýilýär. We bul maly Allah tebarek we taala musulmanlarga şol halal eli bilen, maňlaýynyň deri bilen işläp tapan malyndan görä zyýadarak halal aýlandyrdy. Subhanallah diýip awaz berdi. Bul Allah tebarek we taalanyň bir ummata bir kesseken fazlu ihsany. Sahaba-i kiramlar ekserisi kesb-u kar eden ýokdular, gije u gündiz jihad etýärdiler. Amma olaryň döwletleri çogup gitdi. Sermaýasy döwletleri. Munuň weji şuldy ki Allah tebarek we taala bularga mana şu rakam kesse-kesse mal ganymatlary ýetirýär. Subhanallah diýip awaz edildi. Ve men yuhacir fi sebilillahi yecid fil ardy muragaman kesiran ve sa'a. Allah Taala Kur'an Şerifde vaat etdi. Her kimi ki Allah'ın yoluna çıksa, Allah'ın yolunda cihat, Allah'ın yolunda canını, malını kurban etse, Allah'ın yolunda vatanını kurban edip muhacir olsa, Allah'ın yolunda perzendini, ähli awlatlaryny kurban etse, Allah'ın yolunda jawanlygyny, ömrüni kurban etse, Allah'ın kitabyny serbülend etmeklik üçin, dinini serbülend etmeklik üçin, dinin yolunda mescid-u medrese, Kur'an-u hadis, Elaý kelimetullah'nyň yolunda eger Musulmanlar janyny gurban etse Allah tarapy yecid fil ardy muragaman kesiran we sa'a. Allah Taala maly ganymat halal ryzk rozy oňa ýetişdiler. Oňa wesaat zindegi ata eder. Oňa izzet we abraý ata eder. Oňa sermaýa we döwlet ata eder diýip Allah Taala Kuranda wada beren subhanallah diýip. Bul Allah Taalanyň Dakyk 100% wadasy. Munda hiç şek we şübhe ýok. Sahaba-i kiramlar Hazreti Abu Hurayra radıyallahu ta'ala anhu bir wagt medresede okuýan sillesinde. Bularyň öz açlykdan ýaňa bazy wagt ýykylyp galýardy. Bihuş bolup ýykylyp galýardy. Bazy bir Bihabar adamlar boýunlaryna aýagyny goýup depgiläp ötýärse bul garagyş tutup galypdyr muny diýip. Garagyş tutan adam boýnuny okalaberseň boýnunyň ýeňse damaryny tizräk özüne gelýärmişin diýip ýeňse damaryny okalap gitýärdiler diýip. Amma habar bolan ýokdular ki meni garagyş tutan ýok. Men açlykdan ýaňa bihuş bolup ýatyn, öz göwrämi göterip bilmän ýatyryn. Lekin şonda hem meniň özüm ýoluň üstüne çykyp, baz ýoşrakam ýykylyp galýorsam, lekin dilemäne uýalýorsam, maňa bir zat ber, men aç galdym diýipdi. Bazy wagt bazy sahabalar bilýärdiler ki şu pahyr açlykdan ýykylyp ýatyr. Soň maňa taam berýärdiler. Bazy wagt paýgamberlerimiz habarymy alýardylar. Şul halatda bularyň öz ders okydylar. Şul halatda bularyň öz janlaryny Allah'yň ýolunda, diniň ýolunda gurban etdiler. Bir wagt şu rakam halatam bularyň üstüne geldi ki, bularyň öz ketan ýalyk bilen bedeninde kymmatbaha käläler bar. Ketan ýalyk bilen burunlaryny syryp otyr. Daş töwereginde müňlerçe neferler jem bolup ussat diýip otyrlar. Ketan ýalykla burnuny syryp oturan tylla aýtdy ki, Bahha, bahha ýa Aba Huraýra! Noşy janyň, noşy janyň, aý Ebu Huraýra, sen bir wagt närakamsyň, iýere gury nan tapman, iýere arpa nan tapman, iýere hurma tapman, seniň özüň açlykdan ýaňa ýykylyp ýatyrsyň. Bu gün kyýmatbaha käreleri geýip, sen ketan ýalyklary bile burnuňy syryp otyrsyň diýip, özüne Ebu Huraýranyň özi heýran galýardy, Subhanallah diýip awazy bilen. Aziz kowumlar bul izzet we ehtiram, bul mal u döwlet, bul sermaýa, bul dünýä u ahyratyň abroýy sahabaýy kiramlarga nämäniň towassuty bilen nesip boldy? Belent owaz bilen aýdyň, dine hyzmat etmekligiň towassuty bilen. Kuranyň baýragyny mähkem tutmaklygyň towassuty bilen. Diniň ýolunda janyny, malyny gurban etmekligiň towassuty bilen. Allahy Mutaal elan etdi ki, Ve men yuhacir fi sebilillahi yecid fil ardy muragaman kesiran ve sa'a. Şol jähetden bul aýaty şerifa sahaba-y kiramlaryň bul taryhy wakyasy bizlerge ketdeken sabak iki. Her kimiki tijaratynda kamýap bolaýyn diýse, her kimiki kaştkarlygu, dehkançylygu, ziraatynda kamýap bolaýyn diýse, her kimiki dükandarçylykda kamýap bolaýyn diýse, her kimiki leýni motorynda kamýap bolaýyn diýse, her kimiki kesbu karlarynda kamýap bolaýyn diýse, Allanyň dinini mähkem tutsun, mesjidu medresäniň hemaýasyny mähkem tutsun, Kuran-u hadysyň hyzmatyny mähkem tutsun. Abu Hureyre şekili bir gün geler ki kyýmatbaha kärler endamynda bolar we ketan ýalyklar bilen burnuny syryp, Hudaý Taala izzet we abru sermaýa we döwletine bereket berer inşallahul aziz subhanallah diýip awazy. Belent awaz bilen subhanallah. Garaň. Şul pahyrlar aýak ýalaňaç Käreleri galdy hatda. Ýerleri, howlulary, jaýlary galdy hatda Mekge-i Mükerremede ýalaňaç çykaryp kowup goýbardylar. Lekin Allah'yň dininden difa etmeklik üçin gaýtdylar, imanyny hifazat etmeklik üçin gaýtdylar. Bu gün 100 nefer ittifaklaşyp, İslamyň baýragyny göterişip, bul zalymlaryň öňünden çyksa, tamamy sermaýalaryny özleri taşlap gaçyp gitýär. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge humsunu awwal çykaryp bermeli boldy. Wa'lemu annama ganimtum min şeyin fe inne lillahi humusahu. We li rasulihi. Allah Taala aýtdy ki, wagty ki sizler kafirlerden maly ganymat alsaňyz, munuň taksym etmekliginiň tarykasy şul ki, awwal bilen bäşden birini çykaryp Allah we onuň Resulyna teslim ediň diýip, subhanallah diýip awaz. Belent awaz bilen subhanallah diýip. Maly ganymaty müjahitler alyp gelse bäşden birini Allah we onuň Resulyna bermeli. Bir adamyň özi ýerden hasylat alsa, ondan birini Alla we onuň Resulyna bermeli. Bir adam tijaret edip mal tapsa, kyrkdan birini Alla we onuň Resulyna bermeli. Subhanallah diýip awazy bilen. Allanyň haky bar biziň malymyzda. Allanyň haky bar biziň sermaýamyzda. Olar oho bizler gylyç göterişip gan döküp tapdyk diýýär. Allah Taala aýtýar ki, gan döküp tapan malyňy hem bäşden birini Allanyň ýoluna ber diýýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Bazar aýtýar, biz der akdyrdyk diýýär munuň üçin diýýär. Biz goş aýdadyk munuň üçin, biz suw tutduk munuň üçin. Suw tutup, goş aýdap tapan malyň ondan birini meniň ýoluma ber, sen gögerden ýok, men gögertdim diýýär. Subhanallah diýip awazy. Belent awazy bilen Subhanallah diýip. Ha, biz sapar etdik. Biz aýnym haryjy dahyl kişwerlerde musafirçilik çekip tapdyk mal Allah Taala aýtdy ki kyrkdan birini ber Allanyň ýoluna. Sen tapaň ýok, biz berdik saňa diýer. Seniň saparyň, tijaratyň, kesbu karyň bir wasyta we sebäp hakykatda ryzky berýän kim aýdyň bawazy bilen? Allah Jelle Jelaluhu. Hanca adamlary görüp otyrsyňyz ki ryzk tapmana gitýär, lekin iýjek nanyny hem tapman gelýärler. Allah bermese. Ryzk-rozyny berýän Allah Taala, ýerden gallalary gögertýän Allah Taala, kafirleriň üstüne musulmanlary galyp edip, kafirleriň sermaýa we döwletlerine musulmanlary eýe etýän kim aýdyň bawazy bilen? Allah Subhanahu we Taala. Alyp geldiler. Kafirleriň maly tijaratylaryny jemläp bäşden birini çykardylar, bäşden biri 20 müň teňňe geldi, subhanallah diýip awazy bilen. Bäşden biri 20 müň teňňe. 20 müň teňňäni paýgamberlerimize çykaryp berdiler, galdy 80 müň teňňe. 80 mün teňňe 101 neferiň ortasynda taksim boldy. Subhanallah diýiň awazy bilen. Garaň, Allah tebarek we taala öz dininiň ýolunda janlaryny fida edip, ganyny dökýän adamlara närakam hazanaýy gaýbyndan Allah taala rızk rozy ýetişdirýär. Kafirleriň, zalymlaryň, jabirleriň jemläp derbeder bolup tapan mallarynyň hemmesini Allah taala alyp gelip, ol gan dökýänleriň aýagynyň aşagyna Allah taala öz getirip taşlaýar. Subhanallah diýiň awazy bilen. Musulmanlaryň bir rahy maaşy, musulmanlaryň bir halal rızk rozy tapmaklygynyň bir ketdeken ýoly, halal ýoly jihad fi sebilillah ki maly ganymat hasyl etmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar ki, Ju'ilet rizqi tahta zilli rumhi Meniň ryzkym naýzamyň saýasynyň aşagynda maňa berildi diýip, Subhanallah diýiň awazy bilen. Belent awaz bilen Subhanallah. Ana bol musulmanlara bir ryzk rozy tapmaklygyň bir ketdeken ýoly, halal ýoly, Allanyň ferman beren ýoly. Şol jähetden bu gün musulmanlar şul ýoly terk etdiler. Şol jähetden sermaýa we döwletiň hemmesi kafiriň elinde galdy. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala wagtynda musulmanlar öý başyna bir nefer ýokdy ki jihad etmeýän bolsa. Kafirleriň memleketine bularyň öz iftihary gitýärdiler. Goýjakdan sizleri kelim okyman. Hudanyň mukabyr bagawat edip, heýwan ýaly sizler iýip-içip ýatarlar, sizler goýjak taryp üstlerine jemleşip barýarsylar, Subhanallah diýip awaz eder. Bu gün biziň üstümize jemleşip gelýärler, bizler aşak garap ýatyrys busup. Biziň musulmanlaryň ha şol ýetimi harlyk, zilletlik, nadarlyk, ykdysat lihazdan, emniýet lihazdan tamamy müşkülatlara musulman muwajih boldy. Illeti şol ki musulman Ykdysadyň bir ketbeken ýoluny, emniýetiň bir ketbeken ýoluny we peşraftu terakkiýatyň bir ketbeken ýoluny özleri bentläp goýdular mana şol. Sahaba-i kiramlar ana bul ketbeken ryskyň gelýän ýoluny açypdylar. Hazreti Ali radıyallahu taala anhu bir gün Beýtil Maldan aýlandylar, Beýtil Maldan mutawajjih boluň. Beýtil Maly görse, Başga mallara o ýerde goýuň, gyzyl tyllalar. Gyzyl tyllalar hyrman-hyrman doly galan, depesine gözi ýeten ýok. Subhanallah diýiň owazy bilen. Belent owazyň Subhanallah. Dos doly Beýtil malyň howlusy. Jaý ýok mal goýara. Nirden gelen musulmanlar jihad edip iberen, iberen, iberen. Gelip şöra gelip taksym bolmaly. Hazreti Ali radıyallahu anh halifa, padişah wagt Beýtilmala gelip teslim bolmaly, soň taksym bolmaly. Bir gün çykdylar bir habar almana Beýtilmaly göreýin närakamka diýse, şul başga mallara-ha hemmesi baslygly ýatyr, amma tyllalar ýalpyldaşyp dolup ýatyr hyrman belent bolup giden hyrmanyň özi. Bir täjiň özi togalanyp gaýdyp dur ýokardan. Bul täçde pançaha lek dalarlyk göwher dakylan göwher. Ol Kaýsar we Kisra padyşalaryň kellesine goýan täjidi. Ol täj togalanyp gelip, aşakda topuna laýyk ulaşyp ýatyr. Subhanallah diýip owazy bilen. Belent owazy bilen Subhanallah diýip. Muňa ogurlajak adam ýok, muňa bir garajak adam ýok, muňa bir haýsyýet, emniýet berjek adam ýok. Hazreti Ali radıyallahu anh o tarap bu tarapdan aýlandylar. Dost dogry tylla, teňňe, maly ganymatlar jemlenip galan, hal taksim bolan ýok. Täje gözi düşdi ki topraga bulaşyp ýatyr. Amma ýalpyldap duran göwherler dakylan birnäçe sany kyýmat baha lekadalara arzyşy bar göwherler dakylan bu taja. Munuň ýalpyldysy gözüni alyp gitdi. Şeýtan ýüregine azrak waswas etdi ki, şul täji alyp sen giýseň ýa özüň alsaň boljak eken diýip. Senem musulmanlaryň padyşasy bolýarsyň. Amma olar garaň şeýtanyň waswasasyna närakam def etýärdiler. Şol ugra Auzu billahi mineşşeýtanirrajim okyp, Hazreti Ali razyýallahu anh aýagyndaky köne keluşy bilen ýaňky täji bir depdiler aňrak. Aýtdy ki, Ýa dunýa, gurry gaýry! Eý, dunýa, aldasaň menden başgany alda, men Muhammedur Resulullanyň şägirdi bolýan diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Belent owazy Subhanallah. Eý, dunýa, meni aldama! Aldajak bolsaň, menden başga bir sadarak adamy tapgynyň, men saňa aldatmaýaryn diýdi. Hazreti Ali radıyallahu anh soň şuru etdiler taksim etmäne. Humuslaryny çykaryp, humuslar ki öz haky bolýardy. Ony hem garyplara taksym edip berdi. Mustahyklaryna taksym edip berdi. Beni Haşymlara taksym edip berdi. We humusdan daşarkysyny kança tylladan iki ýetse, kança teňňeden iki ýetse millete taksym etdiler. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bu gün görýärsiňiz hökümetiňizi ki ol millete Millete taksym etmäni o ýerde goýuň, milletiň ganyny sorup, milletiň göwşüni iýip, milletiň süňküni parçalap bermedir. Allah nejat bersin. Amin diýiň bawa diýiň. Halaniki bul madeniýat, bul niftler, bul awaýytlar iki memleketde bar. Eger millete musawiýana taksym bolsa, milleti Afganistanda garyp galmaýar. Nadar galmaýar. Gedaýgar galmaýar. Mesjid we medreseler bu rakam bolup durmaýar. Lekin hemmesi hyýanat üstüne hyýanat. Şol jihetden bu gün halatlary görüp otyrsyňyz. Jihad terk boldy. Adalat terk boldy. Hyzmaty din terk boldy. Şol jihetden mana bu halatlar musulmanlaryň üstüne gelip dur. Allah tebarek we taala Mujahidlere, Fi sebilillah Allanyň ryzalygy üçin janyny, malyny Allanyň ýolunda gurbanlyk etýän jawanlara, moýsefidlere, alim awam hawaslara Allah Taalanyň özi fathu nusrat we kamýaplyk nesip etsin. Amin diýiň. Beren aladym amin. Ana tenha şu bir kessekden ýol ki tamamy müşkülaty zindegini raf edip dünýada hem izzet berýär we ahyretde hem izzet berýär. Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Amin diýiň. Ana bu Seriýe Zeyd ibn Harise radiyallahu ta'ala anhu ki sene üçdenji hijri we Jemaat Uhranyň 15 owalkysynda wuku'a geldi. Mana şu rakam Hudaý Taalanyň fathu nusrat we kamýaplary musulmanlara nesip boldy. Inşallahul aziz ýardymda sohbat baky aýanda taryhy wakalary üçdenji hijriň wakalaryny huzurlaryňyzda ýaňky Bir ünwany kifaýa edipdim, Katli Abu Rafi Ýehudi, emma mutaassyfan oňa wagt galmady. Ol hem bir musulmanlaryň jawanlarynyň bir haýratamuz wakyasy. Inşaallahu azza aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize bu syrat we taryhy islamydan kema hakkuhu sabak alyp, oýanmaklyga, bidar bolmaklyga, Hüşýar bolmaklyga we öz mesiri kamýaplygymyzy tanymaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entas semiul alim we tub aleýna inneke entat tawwabur rahim. We sallallahu taala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain.